Askerýän ol geldi. Alyp barjak eken. Oňa bolşuny da ar diýilen ol. Nirde armyza babasyndan belli. Çökdi ete çök pişik ýaly boldy. Hormatly mähriban ýerli ýoldaşlar oturdyňyz. Oturyň. Indi Esgerli konsertiň programmasynyň Smekberni nomeri başlaýar. Smekberni nomeri Türkmenistanyň at gazanan artisti, ha? Tanamok, tanamadan içiň gansyn. Tanamadanam at gazanan artist. Ýaňlanýan üçin, dostlar üçin Eşek Kulyýew haýallarda çykyş edýär. Eşek Kulyýew haýallarda diýdi bolanlaryň işi çyzap geldi. Aý olar ýörün medeni geçişli ýalan däl. Şema. Şokasyna-da gala gaýbat atyp ugrady. Indi başga zada ünsüňizi bölmän, diňe Akgaň sesini diňläň. Pis-pis tapar diýen meň gözüme seredip. Diýlen maňa seredip. Men häzir bäşe çenli sanaryn welin, seniň ukyňy tutup, klubda it ýaly jyýnarsyň. Bir! Bildirip ugradymy? Iki! Boýnuňa alaý. Müňňül-müňňül edýändir. Üç! Ennaň pyçyr, pyçyr ödýämi? Dört! Sen ýaňky parlaman agar däl. Basgançakdan düşüp gelýän ýüzüme elini goýdy. Bäş! Aýry ýatarmady. Goltugyndan gelýän gelin gyzdan janyny aldy. Içinden aýtmaý ýokdan gelip bunlar ýuwaýmaly. Gapyň ýerine. Ýerim aýraý. Bir bahar gelýär. Sen näme? Meň elimde ýyllyk duýaňokmy? Duýýan. Duýýan. Sen ölýänligiňi bilýän. Sen gözüňi ýum. We seni diýýän. Gapdalsyn. Hoş. Rişe men elektron dağıtlaryny koyup geldim. Işler güncene onlar bir zat yok. Hoş. Sen uky tutýa. Men uçastkowoýdan alyp gelene Sen ýatmaly. Indi ýatmaly. Şony kim bilýär? Pikirini kim bilýär? Soňunda prezidentimiz aýtdy-da, şu nädip baýadyňyz baýar diýdi. Her baýaryň kastyna çykan akyl. Gelýän bir raý oba. Kluba geldi adam gelýär. Onuň mekdebe baryp ogluna ýazmadyk örenini çagalaryna aýdan meniň şu ýerde gadamymy alaýyn. Özüňiz-de pylança söýleň bereýin basmagyny çykyşylýan onam berýär. Onda-da mekdebe beräýmeli boljak bir krasny spot bolup galarýar. Ba adyny tapsana. Ol ýerinde men edýär-de. Ýok-aý, sypat men edýär-de. Ýok, gözüňden durup kimem bolsa men edýär-de. Goýsana ýeke-de bir ses şu. Ha? Ekstrasens Ýok, gipnoz däl-laý. Bu bir sypap-sypap neme edýär-ä. Hä, sag bol, ýatkeşligiňden aýraly. Diýetok. Baýamaň garşysyna çykan Diýetok diýýär. Şo wagt meň ýanymda oturan iki sany türkmen gelin şo Diýetogy öwjek bolýarlar, reklama edýärler. Ýa garnyna şol ýa-da kilibaş. Men biri-birini görjek-dä, oňa-da söz tapanoklar. Şoň ili bar-a. Şoň ili haky ili. Biziňkiň ejra oň eliň ýanyna kürtäni alyp goýsam. Bu sypap neme etdi? Özem ýatyp açylanmyş. Düýşüne çarýarlar 25 sag bolup diýipdir. Elindäki uly güýji näzaga indirip neme etmeseň özüň neme edersiň diýipdir. Bir diýen zatlar nyrh kesme halk näme berse alaý diýipdirler, berenini sokup dur diýip. Özem konfetiniň boş wagty öýünde trillion etýär. Öňräk trillionyna bardym ol men deňizçi ýöne türkmen bolup Hakyt azýar berkidenlerem bar. Özem oçura goýup garaňkydandan etýär. Oçuryň ýüzi bolup garaňky tama galyp onuň jigidi ýok. Şu bir jigidi ýok. Bir jigidi ýok. Üç mutda çagalanyň saçyny Ýaman zada üç diýersiň, hiç zadam bilmersiň. Bir, iki, üç. Bilýäňmi? Ýok. Baý sana baý. Şeýderseňem bilýän. Bilýän bol diýe tokgaka bileňok diýenden ýatyryn. Waý enaýy Oň bir ýoluna köp barmadymyka? Saňa näme diýjegimi-ä bilemok. Maňa äriňden sypan günüň diýýär. Emma birden şeýdip aýryldy. Hä? O nähili? Hä, hakyky. Hakyky mokra. Aý, gardaşlar. Halky nätdiňiz? Eý, bu gudratdyňyzamy? Nätdiňiz bulary? Bu nähili gelýär? Elim gyzgynmy? Aý, göwün üçin. Göwün. Müň manat ber. Ikinjisi gelýär. Elim ýalňyzym diýseň pul sorýar. Aý öňki gelene görä ýagşy. Onda 800 beräýiň. Muňa bilme, üçünjisi gelmedi soň gelýär. Ikisinem gördüňmi? Onda näme berseň ber. Artyjak belki baýlar. Eý, janyny ýasam artist. Prezident beýdip baýa diýmedi. Prezidente düşünmänsiň. Prezidente düşünmedik bolsaň, beýik türkmeniň beýik ogly Kerim Gurbannepesiň 40 ýyl mundan öň ýazyp giden dört setirjigini oka. Belki, Allaguly düşünersiň prezidente.